Şu ittihatlık adamda bolmayanı fakat maddiyatın üstündedir. Her kim nazarini, fikrini, akılını serazir ediptir, öz menafasından sürüyor. Menafe şahsini idarlasan, menafe umumini der nazara almasan, hiç vakit azbirlikte de gelmez. Her kim menafe şahsini izinden gitmeli olsa, kim menafe umumini nazara almalı, kim onun ağırsını yemeli. Şu ağzı birleşmekte mes'ul ulemalardır, yaşlılardır. Şu ulemalar, yaşlılar oturup da şu dağdaki ilatın ağzını biriktirmese, kıyamet günü şolar yanacağını görün yok. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly mu'min we musulmanlar bolar. Ustady muhterem Elhaç Abdurrahman Ahunly Tegnitanyň ruhun cisme taalluk tapşakda aýdan beýanatlaryny we Huda tebarek we Taalanyň nigmatlaryna şükür etmegiň hukmäligi hakda aýdan gurularyny 94-nji şumarada 67 dagyga we 48 saniýanyň muddatyna dikkatinizi hödürleýärsiz. Bu gurrun 1372-nji hijri şemsi ýylynyň Şehriwer aýynyň 15-nji güni Bijnurt şäherinde bir ahurluk marasimyna ýerine ýetirildi. Dinleýin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve na'udhu billahi min şururi anfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. Hak Tebarek ve Teala bize indiren mukaddes kitabı Kur'an-ı Mecid'de fermaş ediyor. Ey adamlar, ey ümmet, Hazreti Resul-i Ekrem Muhammed Aleyhissalatu vesselam ki bizim peygamberimizni şol size näme yol getiren bolsa siz şonu tutun. Näme zatdan şol Resul size qaytaran bolsa şonunla qaçın. Biz şu ayetten belli bolly, biz Hudaýymyzy razy etjek bolsak, öz halygymyzy özümizden razy etjek bolsak, Peygamber Aleyhissalatu vesselamyň aýdanyny etmeli, näme zat buyuran bolsa şonu tutmaly, näme zatdan qaytaran bolsa onunla qaçmaly. Biz destur Peygamberin iyidine düşmek bolly. Kur'an'ın beren desturi. Hudaý Tebarek ve Teala şu ayette aýtdy, Peygamberiniň iyidine düşün diýdi. Inni men size fakat Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın aýdan bir hadisi var. Şu hadisi size tercüme edip berjek. Peygamber Aleyhissalatu vesselam ümmetine ümmetin merhume deyip ad verdi. Ümmeti ümmetun merhume. Menin ümmetim özüne rahmedilinen ümmettir. Menin ümmetim Hudaýyň rahmetine duşar bolan ümmettir. Bagdy Türklarda ümmetun mağfuratun diye. Menin ümmetim öz günahları yalkanyp Hudaýyň ýalkawyna duçar bolan ummatdyr. Bagdy Türklarda ummatun mubareke.
Meniň ümmatym bir bereketli ümmatdyr, haýyrly ümmatdyr diýip öwýe Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bes Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti beýleki ümmatlardan imtiyazy var. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti beýleki ümmatlardan şerafatlyrak. Şun peýgamberi beýleki peýgamberlerden şerafatly bolansoň, ümmeti de beýleki peýgamberlerin ümmetynyň izzatly. Veli Peygamber aleyhissalatu vesselam şu hadisi fermaş edipdir. Seyati alan nasi zamanun yuhibbuna hamsan ve yensawna hamsa. Menin ümmetimin başına bir zaman gelir. Menin ümmetime bir vakt gelir. Şol wagtda menin ümmetim 5 zadi gawwarar, 5 zady da undur diýipdir. Şol ümmet 5 zady söýüp 5 zady undan wagtyna erbet ýagdaýa düşjek diýipdir. Şol ümmeti ummatun merhumetun, meniň ümmetim ümmeti merhumadyr diýen ümmet 5 zady söýüp de 5 zady unutsa, şol ümmetin merhuma, ümmetin melgûna boljak. Ümmetin mağfura, ümmetin makhura boljak. Ümmeti mübareke, ümmeti meş'uma boljak. Meniň bereketli ümmetim şum ümmet boljak. Meniň rahmetli ümmetim, Hudaýyň rahmet diýen ümmeti, ümmeti melgûna bolup Hudaýyň laneti ýen ümmet boljak. Ümmeti mübarek bolan ümmetim şum 20-nji ümmet boljak. Hudaý mağfiret edip günäsi geçilýän ümmete ümmetin mağfura diýilýärdi. Şol 5 iş etse, 5 zady söýüp de ol bir 5 zady da unutsa, onu ol ümmet, ümmeti mağfura bolan ümmet, ümmeti mağzuba boljak. Hudaýyň gadaby siňýän ümmet boljak diýdi. Inni bizde oýlan şeýliň göreýliň. Aya, şol ümmeti mübareke bizde bami, şo bereket bizde bami, ya Hudaý eýlemesin, şol bereketten aýrylyp da ümmete lanet biz bolýarmy? Ya şol ümmeti mağfiret bize bolup dumi, ya ümmeti mağfiretten aýrylyp ümmeti mağzebe, Hudaýyň gadaby gelýän ümmet bolýarmy? Inni Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın meniň ümmetime bir ýagdaý geler, meniň ümmetim bir weziyede düşer. Şol wagtda meniň ümmetim 5 zady söýür, 5 zady undur diýipdir. Gelin inni oýlan şeýliň. Şol 5 zady söýüp 5 zady undan ümmetden bolsaga, na'uzu billahi biz beter pes ýagdaýa düşen ümmet bolýar. Eger ol 5 zady söýüp de 5 zady unutmadyk ümmetden bolsak, onna şo peýgamberiň söýen ümmeti, peýgamberiň rahmetli ümmeti, bereketli ümmeti, günäsi geçilip de Hudaýyň ýalkawyna düşen ümmeti bolýar. Peýgamber aleyhissalatu vesselam'ın şol aýdan 5 zadyň awwalky düşi. Meniň ümmetime bir zamany geljek, yuhibbunad dunya ve yensawunal ahireh. Meniň ümmetim dünýäni gawwarar, ahireti undur diýipdir. Dünýäni gawwaryp ahireti unutsa, şol ümmet ümmeti merhumeden aýrylyp ümmeti mel'una bolýar. Bir adamynyň hemme gamy dünýä bolsa, fikri dünýä bolsa, uly hedefi dünýä bolsa,
bar gaýgysy dünya bolup aýlansa, ahiretini ýada salmasa, şol erbet ýagdaýa düşen ümmat bolýar. Inni dünya näme, ahiret näme? Dünya diýilýän meydan, dünya diýilýän mahal, enengden doğup, ta kabra girýänçäň, şikaralykda ýaşalýan, şikaralykdaky zamanyna bolýan ýurduň adyny dünýä diýip at berýär. Ölünden sonra, ta kıyamet bolýança, ýaşalýan ýurduň adyna berzah diýilýär. Kıyamet bolandan sonraki ýaşalýan ýurduň adyna ahiret diýip aýdylýar. Bes dünya mugaddemi berzah, berzah mugaddemi kıyamet. Her gaýsy o biriniň mugaddamaty. Dünya diýerler beter kysgaçyk endejik zaman alam berzaha nisbeten. Alam berzah beter endejik bolýar, alam ahirete nisbeten. Meselen bir adam 100 ýaşasa, 100 ýyl ömür ne ennalı tuğlaniyesi var. Şoň enesinin rahminne, enesinin vücuduna bolun müddetine nispeten ne kadar tuğlu bolýar. Bir adam enesinin vücuduna tapılan vakti 9 ay 9 gün. 9 ay enesinin vücuduna yaşaptır. Enesinin vücudi şoňa mekan bolan wagtynda hyýal edýärdi, şu bir giň jaý, giň ýurt, uzak ýaşamal ýer diýip. Onuň üçin şol rahimden aýrylyp dünýä gelen wagtynda ağlap çygyryk gelýär ki men rahat yerimden aýryldım, giň jaýymdan aýryldım, uzak zamanyňdaky mekanymdan aýryldım diýip. Weli rahmin giňligi bilen dünýäň giňligi kabil mugaýsa bolarmy? Hiç kabil mugaýsa de. Weli insan akıl yetmäsen, şu öňkü jaýyna öwrenşensen, şonu gowuryp aglaýar. Dünýäden gidýän adamlarda aglak gidýär. Erk gün bilen dünýäden gitjek zat ýok. Şu giň mekandan aýryldım, ýagty ýurtdan aýryldım, awat asaýyşdan aýryldım diýip. Emma alam berzah dünýä nisbeten giňligi goýa dünýäniň enesiniň rahmana nisbeten giňligi alakdyr. Adamlar akıl çatmasaň, alam berzahdaky hödüre gözi yetmänseň, dünýäden aglaý gidýär. Emma alam berzah şeýle bir giňde bolsa, şeýle bir wesiýde bolsa, alama ahirete nisbeten beterdar. Goýa dünýäniň alamy rahman nisbeten, meselen rahmyň dünýä nisbeten dar bolşy ýaly, alam berzahda ahirete nisbeten dar ýurt. Emma ahiret beter giň jaý, ebedi jaý. Ahiretde bir ýaşaýyş bar, dünýäde bir ýaşaýyş bar. Hiç wagtda ikisi kabil mugaýsa däl. Ahiretdaky hödür, ahiretdaky ýagdaýlar ol beter gaby. Şu wagt insanyň vücuduna ruh taallyk tapýar. Ruh diýelleri insana bir taallyky bar. Biziň içimizde bir bizi ýördiýän bir hereket bar. Şoň adyny diýerler ruh. Qulur ruh min emr Rabbi. Hudaý tebarek we taala aýdýar. Aýt ey Muhammed aleyhisselam, ruh diýelleri men biljek zadymdyr. Maňa has bolan zatdyr. Menden başgaň akyl çatjak zady dädir diýe. Hudaý tebarek we taala. Şeýle bolgan ruh diýen bir madde bar biziň wujudymyzda. Hey wara barik,
bir cismi latif, hatta bir iğnenin ucuna milyonha ruhlar uyuşup başarıya. Şo jere bir zat. Şol ruh insanın vücuduna taalluk tapya. Şol insanı taalluk tapmağı 5 türlü taalluqı var. Şoň bir taalluqyny diýerler taalluqy tahriki. Hudaý tebarek we taala biziň iskeletimizi bejerip de enemiziň rahmyna suratymyzy çekip, et edip, kan edip, sünk edip, şu teşkilaty, şu iskeleti şonuna yasan wagtynda 124 günden soňra şo ruh gelip insanyň vücuduna taalluk tapýar. Taalluk tapandan sonra yankı beden kıymıllama duruyor. Rahmın o böwrüne kozganyya. O taada ruhun başka nakşy yok. Fakat şu gewreni kıymıllatmak nakşy. Ondan sonra dünya gelenden sonra şu ruh yamaşgadan bedene taalluk tapya. O taalluka diýerler taalluqu tedbiri, insanı yördüye, insanı geplediye, insanı kıymılladiye. Şu vaqtda ruh mudabbir bolýar. Ruha bir mudiriyet gelýär. İnsana tedbir ediye. İnsanı gezdirýän, gepledýän, her bir işlere destur berýän ruh bolýar. Ona halaty mudabbiriyeti var. Yamaşgadan bir ýagdaýda insany taalluk tapýar, insan uklan wagtynda ruh badry taalluk husus bolýar. İnsanyň gözü görmeden galýar, ulugy eşitmeden galýar, dili keplemeden galýar, tamamy bedeni hassasiýetden düşýär. Şeýle bolgan ýagdaý bilen insany taalluky bar. O taallukyň adyny diýerler taalluky tagtili. Tamamy hawaslar tatil bolýar. Gözüni kökezmeýär hiç dady, kulagyny hiç dady eşitdirmeýär, dilini gepletmeýär, beden gatyny ýumşagy, sowugy isyny teşhis berdirmeýär. Bihis bolup ýatan bir adam bolýar, ölmeýär, ýöne ölümüň dogany fark etmeýär. Hop, ruh insana dördülenci taalluky näme wagt gelýär? Ruh insanın bedeninden çıkıp ayrılıyor. Çıkıp ayrılandan sonra karnaş dogollarımını yuup becerip ak parça salıp bariyarlar 5 defin 2 metre toprağın eteğine jaylak gaýdýarlar. Şo taada insanın ruhu yamaşgadan gelýär, bedene taalluk tapýar. Şo taallukyň adyny diýerler taalluky tenbihi. Yani insan önkü ýagdaýdan rüşd ediýär. İnsan önküsünden fehmi, şuuri, derki köfelýär. O zaman diýerler taalluky tenbihi. İnsanı oyundurdu bir taalluky. O dünýädäki taalluklar ýalak däl, dünýädäkiler güýçlürek bolup ýapşdy. O jähetten insan oyunny. Peygamber aleyhissalatu vesselam fermaş edipdir. En-nas niyamun iza matu intabahu. Adam oğulları hemmeci uykudadır. Vakti ki ölasala oyunur diptir. İnsan şu taada oyunni. İnsan yaxşı edeninin neticesini gözü etdiye şu taada peyda bağdığını. Eden teleki işlerine gözü yetdiye onun katı ziyan çekýärligini. Osam şo taada oyunup bilenden sonra adam iki jüre bolýar. Ya Hudaýyň söýen adamsy bolup da cenneti bolor, ya Hudaýyň ýigrenin adamsy bolup da cehennemi bolor. Hudaýyň söýen adamsy bolup da cenneti bolan adamlar ölenden sonra ruh gelip de alamy berzahda manyň wüjudyna taalluk tapandan sonra aýdan gepi bar. Qur'an-ı Kerim şol ýagdaýda haladyny Qur'anyň dili bilen
bize düşündürüye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya leyte kavmi ya'lemûne bima gafara li rabbi ve cealani minel mukremin. Hudaýyň söýen adamlary bir nygmata ulaşypdyrlar, bir weziyete ýetişipdirler, beter abat weziyet, beter gaw weziyet, beter asaýyşda, refada bolansaň, şol ruh arzu edipdir. Käşkem meniň ýylymda galan garnaşda gollum bilsemiş, meniň şu gaw weziyete baranmy, şujere bir aňyrbaş asaýyş refada ýaşap ýörenmi, aňyrbaş nygmata baranmy, meniň ýylymda galan garnaşda gollum şunu bilsemişdik diýip arzu edýär. Täki olarda şutak gelir ýaly. Binni Hudaýyň söýen adamsy billi, gördü, oýanny eden gawy işleriniň netijesini şotady görüp, hay men ilatymda aşy nygmata sedawar bolsamışdyk diýip arzu etdi. Emma ol bir adamlar iki, hay ehwesiň ýerine gelip, Hudaýyň dinini defedip, şeriatyny defelen adamlar, ölenden soňra oýanny, oýanandan soňra olar bir ýawuz ýagdaýa sataşdy. Bir teleke güdarana, qiyyin, meşakkat işlere düşensen, 10 aydan kefini Hudaý tebarek ve taala Kur'anyň dili bilen bize aýdýar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fîmâ terek. Ey bar Hudaýa, meni ýylmy bir gaýtar, yalan dünýäge bir el, yamaşgadan men eden tereki işlerimiň ýerine gawy işler edeýin, nuksanymy dolduraýyn diýip arzu etjek. Şeýdip peşiman bolup, dat bir ýylmy bir gaýtsam, yamaşgadan men takwa perhizkar bolsam diýjek. Diýe, inha ruhun dördülenci taallukyna diýerler, taalluky tenbihi. Şüjüre oýunjak. Menzurumda bir 4 taallukda däl, 5-nji taallukda. Peygamber aleyhissalatu vesselam meniň ümmetim erbet ýagdaýy düşen wagtynda yuhibbunad-dunya we yensawunal-ahireh. Dünýäni söýürler, ahireti undurlar diýdi. Ahiret undular ýalaklat däl. Dünýä diýerleriniň hödüýri bir muvakkat. Dünýä diýerleriniň hödüýri bir beter bir kuta. Manda hiç bir adama lezzet ýok. Lezzet diýerler iýmek, içmek. Ente kärrak ýesen garnyň ýarylyp barýar. Ente kärrak işten öz saňa azap bolýar. İýmesen aç ölüp barýan. Yatsan sen bir hasta. Ente kessen ýadaýan. Otursan ennamyň gurulýar. Ente sowuk seni üşüdip alyp barýar. Ente kızgın seni bişirip alyp barýar. Özüňde bara oftedip hemmejik zat öz wüjudyňdan aýrylyp barýar. Sen garryýan, halaty jywanyň aýrylýar. Sen ağzyň diýişi dökülýär, başyňdan huş aýrylýar, biýliň bökülýär, diýdiň eňilýär, gözüň künnelýär, gulaň kerelýär. Tamamy hassasiýetden düşüp barýan. Şuň özi durmuşyna azap. Osam dünýäň näme hödüýri bar? Bet dünýä bir gyzygar ýaly. Şunu hemme zat menki bolsun niýer ýaly. Dünýä diýerleriniň tamam durmuşyna hemme senki bolan bilen oň hödüýrini sen görüp bilen ak. Fakat bir penjeýe aljak tuý ýa bir döwüm çörek seniň mädäňi doldurýar. Beýleki zatdan olsam sen gözläp oturmaly, hiç istifade edebilýän adyň ýok. Madam ki şu bir döwüm çörek mädäňde hezim bolup aýrylsa, yeni fakat şu bir döwüm çörek salyp bilýän, ýaşama meňzeşde salyp bilýän. Belkän ýygnanyň bilen hödüýrini görüp bilen ak.
tecma'una ma la ta'kulun. Peygamber aleyhisselam aydiya, siz yığınayansınız, iyip bilmeyecek zatlarınız diye. Oğlum tikiniyansınız, ma la telbesun. Geyip yırtmayacak zatlarınız tikiniyansınız. İyip başarmayacak zatlarınızı üşürüyansınız. Biz oyunun adamlar, dünyanın hakikatini yetişen adamlar aydın gepşi. Dünya şeyle bir erdiş. Emme ahiratın erdişini, ahiratta ayttım ruh bedene 5. kere evrilip bedene taalluk tapacak. Şu ruh 5. defa sen bedenine taalluk tapanna bagadiri taalluk tapacak. Tamami zerrat-ı vücuduna ruh amikta olacak. Kesen ölmeyen, uğuklamayan cüre. Şu dünyada uğuklan yani adam bihal ol uğuklaya. Hasta oluyor, kufta oluyor, natevan oluyor. O zaman uğuklaya. Ama ruh bedene yankı cüre kaim yapışta hiç vakti ruh uğuklacak dem. Ölecek dedem. Hatta kıyamet gününde insanın bedeni 100 tike edilen bilen adam ölecek del. Hudaý tanımadık adamlar milyonha yıllar cehennemde oda yanıp duracak, içi bilen daşı bilen. Onu da ölecek del. Şun ruhun taalluki tekmili olli, kamil tarikle yapıştı. Ölmeyen, uğuklamayan cüre olup yapıştı. Biz kıyamatta hödüyür de şeyle. Şu at bizim gözümüz fakat bir ağızcık yeri görüyor. Evine hiç tat olmasa 1 kilometre var yanşa görüyor. Emme en tek evine bir kağıt gözünün önüne kapatma olsa da hiç tat görüp bilecek değil. Kıyamatta bakadri gözün keskir olacak. Kur'an-ı Kerim'de aydi yaudu billahi mineşşeytanirracim. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Biz kıyamet gününde gözün evinden perdeler ayırar. Gözün görücü bir güçlener, bir nihayet kefir bulur diye Huday Teala. Bir adamini 7 kat yerin teyinine koyulsa, 7 kat asmanın üstünde de bir gizcik karınçığa yürüyse, şol 7 kat yerin teyinine yatan adaminin gözü 7 kat asmanın üstünde varyan karınçığın ayağını görürdü. Şu cüre gözü kefir olacak. Hemşin eşitmek de şeyle. Emme dadi eşitecek. Ol gözün görücünün görgürlüğünün artmışlığı, olun eşitkirliğinin artmışlığı kıyamata barmakan da, hatta ölümden sonra alem berzakta da onu da kefir oluyor. Bir vaatlar Peygamber aleyhissalatu vesselam Bedir'in cenginine Müslümanlar pirud oldu, kafirler şikayet idi. Kafirlerin ulukon başlıkları Ebu Cehil, yaşama menleş ulukon adamları eşraf-ı Kureyş ölüptiler. Ölenini oları bir kanala, bir oya karşın okladılar. Neçe vakittan sonra şol oyun kolayından 1 kilometre ya 2 kilometre kolayından geçip bariyaka Peygamber aleyhisselam olorun adını tutup kıygırdı. Ey palani, ey palani, ey falani. Huday bir neşe zatlar bize vaade verdi. Mena Hudayın beren vaadelerini doğru taptım. Ki siz piruz bulursunuz dedi. Cennete bararsınız dedi. Size de vaade veripti. Sizinni Hudayın beren vaadelerine inni necire görüyorsunuz? Hudayın vaadesinde Huday tapıllı mı, tapılanak mı deyip olur kıygırdı. Adam kervanın içinden Hazreti Ömer'e aitti, ya Resulallah. Olur hey orada daş yerde 2 metre toprağın eteğine sen bu aydık kıygır yanını eşecek mi dedi.
Şunna Peygamber Aleyhisselam ne mi dedi? Ma entum bi esmaga minhum. Siz olordan eşittir değilsiniz dedi. Şu vaat siz men aydan mı eşitdiýäňiz, olur ýöne men aydan mı sizden gawa eşitdiýändir dedi. Biz aranyň daşlygy kän topraklar manygy bolmaýa. Ondan şuru bizim kitaplarymyzda aýdýam. Ziyarata baran wagtyňyzda, eneňize, ataňyza, ýa bir musulmana ziyarata baraňyzda şonuň aýak ucundan baraň diýe. Şol kabryň içinde ölüýini, ýüzüni kıblak edip, özüne ýanyň ýatdyrylyp goýulýar. Şonu aýak ucundan ýüzüniň mugabilinden baraň. Eger siz ýeňsesinden barsaňyz, o jere etseňiz ol gaňyrlyk gözler on gözüni ýadydyr diýär. Siz ölüýüňiziň gözüni ýadytmaň, mugabilinden baraň diýär. Toprak manygyda şu 7 gat yer ara düşdi de görjek. Şu jere göröjü kefirlenýär. Gulagynyň eşitmegi gabylanýar. Her yerden gıygırsan ola eşitjek. Kabarının içinde yatan yerine de şutahını gözlep yatıyor. Çün taalluki tenbihi o yönlü olur. Peygamber aleyhissalatu vesselam aydı ya, ennâsü niyamun izâ mâtû intebehu. Adam oğullarının hemmesi dünyada uykudadır deyiptir. Vakti ki ölasala şonu oyanar deyiptir. Ölase oyanır manası bir dünyada ruhun taalluki tedbiri, emme ölümden sonra taalluki tenbihi seni agah ediyor. Kendi zatlar sana bildiriyor. Emme kıyamattaki taalluki tekmili, alem berzakta gözü hemme yeri görüyor, kulağı hemme yeri eştiyor. Emme kıyamet diyerler bir cüre yağdayı. Ruh tamam mana taalluk tapya bedene. Onun için uklamaya, onun için insan ölmeye. Şu an bizim bedenimizde görüş fakat bir riyalına aytmayalık şu gözümüzden yerde var. El dadı görünek, ayak görünek, başka beden görünek. Kıyamatta tamamı zerrat vücudun hemmeci görecek. Şu gözün görüşü yani elle görecek, ayakta görecek, hemme yer görecek. Bizim şu an hasseyi sağmağa fakat kulağın içinde bir santiy alacak bir damarın hasiyeti. Şol damara mutekeyyif olup hava bilen degen hava barıp şuldağını eltip şona degiriye. Şol sağmağa eşitliye fakat. Başka yerimizde eşitmek yok. Emme kıyamatta çon ruhun taalluki tekmili bolonsan tamamı zerrat-ı vücudun eşitecek. Elin de eşitecek, dırnağın da eşitecek, ennamındaki tüyler de eşitecek. Hemmesinde eşitmekten hasiyet var. Şu an tekellüm diyen zat, geplemek, fakat bizim iki varmak ağzımın içinde bir et var, dilliliye. Fakat tekellüm şun hasiyeti, şu geplep biliye. Başka bedenimizde tekellüm yok. Emme kıyamatta ruhun taalluki bedene tekmili olunsan elle geplecek, ayak da geplecek, tamami bedellen geplep, ennamındaki tüyler de geplep duracak. El geplecek şu adam, men bilen haram zadı tuttu ya halal zadı tuttu. Ayak geplecek, meni falan yere attı, falan yere atmadı. Hakeda tamamen bedellen neme günah eden olsa şol bedellen özü kıydıracak, men bilen şu adam günah etti, men bilen şu adam sevap etti deyip. Biz kıyamet diyellerinin yağdayışı üzere insan o tadı bir kemali etmeye, akılla kamil, nutku da kamil, semgı da kamil, ruhu da kamil, bedenine kamil, onun için hüzir de tekmil. Ahlul cennet curdun murdun la yefna şebabuhum ve la yebla siyabuhum. Cennet ahilleri tamamen
takkalsız, murussuz juvallardır dipdir. Hiç vaqtda yaşları qarrimaz, ennamınnakı doğullar çürüymez, hiç vaqtda ul olmaz. Şu vaqt bir adam 100 yaşap qarrib össe cennete girenine 32 yaşında olmalı. Şu vaqtdan bir adam 1 yaşında ölse cennete girenine 32 yaşında olmalı. Hemşin zenan merdan şu 1 yaştan ütkömel değil. Şun ruhun bedene taalluqı tekmiliydi. Tekmili yaşandan sonra bedene tağyirat gelmeye, qarrimeye. Onun için hiçbir avarızlar yok, merizlemek yok, hastalamak yok. Cennet diyorlar bir nığmet, kaydip düşünürler yalıkta ahiret. Peygamber aleyhissalatu vesselam aydiya, menin ammatım erbet yağdaya düşenne, yuhibbunat dünya ve yensevnel ahire. Dünyanı kavvarırlar, ahireti undorlar. Dünyanı işin edecek bolup namazdan qalarlar. Dünya menafasından şürü cemaattan qalarlar. Dünya menafasından şürü hayır hasanattan qalarlar. Dünyanı köpeltecek bolup tamamen ömürlü şoň ýerinde ýad ederler. Bes dünya diýerleri Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Et-dünya daru men la dara lehu ve malu men la mala lehu ve leha yecma men la aqla lehu." Şu hadisi tercüme etseniz mümkün maňlygyna jaýlaşmasyn. Dünya diýerleri öýsüziň öýüdür. Dünya malsynyň malydyr. Dünýäni üýşürýän adam ahiretden paýy ýok adam üýşürer diýipdir. Dünya diýerlerini Hudaý tebarek we taala inki ýigrenýän adamsyna da berýär. Qarun diýen bir kişi geçipdir. Musa aleyhisselamın garnaşy. Beni İsraillerden beter malı känni diýeşoň. Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "İnne mefatihahu letenuu bil usba." Qaruna beren baýlygynyň ennağısyny Kur'an'da aýdýar. Qaruna şu mikdar baýlyk berdik diýär Hudaý Taala. Şoňa beren hazinalarymyň açarlary, kilitleri 60 gatra ýük bolýar diýär. Usba diýen bir karwan. Şol pagat açarlaryny şola goýup ýüklerdi. 60 gatra ýük bolardy diýipdir. Her açar bilenne bir şehri açardy. Biz 60 gatyryň ýükü tamamen hemmeci açar. Her açar bilenne bir şehri açardy. Hemmesi kızıl kumuş. Hey baýlygyny bir kaleme geler ýalakmy. Şol Qaruni Musa aleyhisselam bar diýen üşürüň merdekadyň berdiýen wagtynda igrar etdi. Şonun Hudaý Taala emretdi, çekdi diýere maly bilen özü bilen şo durşuna ýere çek. Biz Hudaý söýüp berenak oňa baýlygy. Dargap berýär. Gaýsy bir adama bir baýlyk gelse, ol baýlykda ol adamyny dinden daş etse, ahireti unuttursa, şoňa diýerler ummety mel'una. Ummati ummatun merhuma. Meniň ummatym rahmedilen ummatdyr. Wagtyki dünýäni gowurup ahireti undasa ummety mel'una bolýar. Ummeti merhumadan ayrılı, ummeti mel'una düştü. 5 saat deyip. Onun awalkısı, ikilencisi yuhibbunal mala ve yensevnel hisaba. Ki ahireti unutyanad yok. Dünyadan geçmelidir. Ahirette de hesap kitab için ölmelidir diyen umidi şeyle aqidası ba. Veli malı gowariya. Bagdri her nefsi ba.
Bagadri mala alağımın, dünyanın kesbine alağımın, günlüğü oturacak değil, giyece yatacak değil, fikri zikri mal, fikri zikri hesap, fikri zikri çot kalkmak, necire küveldip bolur, necire mani östürüp bolur, necire üyüşürüp bolur, hemme gami mal olup aylaniya. Şoň üýşürýän yerleriniň pikirine del. Nüzullu bolsa gaýdanak, ribada bolsa gaýdanak, wam diýmeýe, gasbagarat diýmeýe, ağlamak diýmeýe, kulawerdarlyk diýmeýe, ya edýän ziraatyna, ya edýän tijaretyna, mamulatyna, hiç bir zatda wazaif-i şer'iye riayet etmeýe, garaz ýygnanyny gözleýe. Şey dip gören adamlar ahirette hesap baki. Sen bu malı nereden aldın, necere kazandın diyilecek. Şöyle hesap yadı düşünelim. Dünyada kesip doğru, ziraatta doğru, ticarette doğru, her bir hünerler, ustaçılık etmek, mekaniki, her bir zat kesipler doğru. Veli şun üstüne şeriat bir vazife koyuyor. Şol vazife encam etsen şu kesipler doğru. Her kim edecek işini şeriat vazifine riayet etmeli. Şeydip etse şol yığınan kesbi doğru halal, yoksam doğru de. Onun için Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın aydani yuhibbunel mal ve yensevnel hisab. Malı söyyerler, hesabı undiyarlar. Bes o cihetten kaysi bir adam akıl bolsa, oylanşıklı bolsa, fikirli bolsa, şol hesabı yada salmalı. Şol hesap, halalaha hesabun, haramaha azabun. Şu mali yığınanda iki zattan hali del. Ya halal yol bilen yığınarsın, ya haram yol bilen. Haram yol bilen yığınasana, şu yığınayan mallan sana ot bolup ennamga yapışacak. Halal yol bilen yığınasan da tamam hemmesine dinar hesap vermeli. Şol hesap dereklesen güymenmeli. Bes şol adi der nazara alyan adam hiç vakta dünya nihayet hedef bilen dokulmaz. Hayrur rizku ma yekfi. Peygamber aleyhisselam aydiya ırskalın en gavsi özüne bes bolur yalak diye. İyice işecek adı ukan bağ olsa, üsünde cayın bağ olsa, minmäge bir vesaýylyň bağ olsa, oğlu yürmeklige, kıyı çıkarmaklığa, imkanatyň Hudaý beren bolsa, bes bolly. Dünyadaki malın hemmesine men eýe bolaýyn. Sen milyoner bolsaň, aňyrda milyardar görünipdi. Milyardar bolsaň, aňyrda dünýäni tutarla görünipdi. Hiç nahaýatyna ýetdirjek zady ýok. Osam şöjüre iýmejek mallaňy üýşürüp, giymejek libaslaňy tikinip, ýaşamajak jaýlaňy salynyp, barmajak meselen ömürleňi umyd edip ýörmek bir hewre pesçiliň alamaty. Ondan şuri Hudaý tebarek we taala diýär, dünýä mehabbetine gark bolan adamlar, dünýä sevgisine çümen adamlaryň şeýle arzusy bolar diýär. Yevettu ahaduhum lew ya'ammaru 1000 sene. Olaryň biri arzu eder, hay men 1000 ýaşatam da diýip arzular bolar diýipdir. Kim 1000 ýaşapdyr? Olaryň 100 ýaşaňda da düzep beremeli. Hiçzat elinden gelene. O cihetten Allah tebarek ve taala bennesine karap aydiya, yebne Adam teferrag li ibadeti emle sadraka gınan ve asuddu fakrak. Ey Adam oğlu, ey Adem'i zat, gel men kulluğumu et, bana ibadet et, bana ibadet etsen, men sen yüreğine bir kanaat koyarım, sen yüreğine bir giyinik bir baylık vererin, hemmecik ihtiyacını ölüm bitirerin. Ve illa tef'al mele'tü yedeyke şuğlan ve lem esiddu fakra.
Eger gelip de men ibadetim etmesen, men kullugumda bolmasan, men yüreğine bir mätäçlik bererin. Yüreğine bir harsilik, eline bir şugul vererin. Hiç vaqtda ihtiyacında bitmez deyipdir. Bes ol bir adamları ki harsi dünya özünne bağ olsa, dünya harislik yüreğin tutulma olsa, giyce günnüz onun fikri zikri dünya, hemme gammı dünya. Şol adamlar daşından gözlerinde 1 milyardar adamdır. Hiçbir kemi yoktur diyensin. Barıp özünden havar alıp görsen, onun 1000 arzularından yallap birce arzuna yetiptir. Heri 999 arzu sevinne. Şöcere bir yetmeyecek arzuların izinne tefirap entip bir şer olup geçip gidecek. O cihetten Peygamber Aleyhisselam haberdarlık veriyor. Hubbet dünya ra'si kulli hatiye. Dünya haris olmak, dünyanı kavurmak, bolancak bedbahtlığın başıdır diye. O cihetten gayret etmeli. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu aydan fermaişlerini yada almalı. Yine de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aydiya ümmetim erbet yağdaya düşönüne şihirli olur. Yuhibbune zunube ve yensevne tevbe. Menin ümmetim erbet yağdaya düşönüne günahını söyorlar. Tövbasını ondorlar deyiptir. Olorun söyleyen zadi gıybet bolur. Söyleyen zadi töhmet bolur. Söyleyen zadi merdumadarlık bolur. Söyleyen zadi birbirine itiraz etmek bolur. Söyleyen zadi ecidi atadını horlamak bolur. Söyleyen zadi haram yemek bolur. Söyleyen zadi hay hevese çapmak bolur. Söyleyen zadi şu teleke işlere el urmak bolur deyiptir. Tövbede yatlarına düşmez. Emme bücüre olmalı cemaatler. Oylanşıklı olmalı. Fikirli olmalı. Günah diyenleri özümüze ziyan. Hem bir dünyada hem ahirette. Oturup birbirimizin gıybatını estek. Nimettiğimiz oluyor. Edince ibadetini o bir adama verdiğin oluyor. Geçen selefler aydıptır. Eğer gıybat etmeli olsam öz ecemin gıybatını ederdim deyiptir. Ne o işten men ecemden kavurayan adamım yok. Hayır sevabım beresim gelse eceme verecek deyiptir. Şunu geplemeyen işte. Ben neme geplemeyen ağzına ağaçta alıp ağzını açmanı gelip yon değilen vatınla geplesene gıybat onu yağmallamalı, ona tövbe etmeli, ona gıybat etmeli. Men gıybat etsem ecemin gıybatını edecek. Şun gıybat edilen adama sevabın vermeli. Sevabı da hiç mi dedemek ecemden başka dözeceğim yok deyiptir. Gör inne ahir adamlar şöcüre. Birbirine sefe koymada, birbirine yarstırmada çıkayan peyda yok. Birbirine töhmet etmede. Onun için ağzımız bir olmalı. Birbirimize yakınlaşmalı. Birbirimize tefahüm tapmalı. Her kim öz salikasından özü razı olsa, öz fikrinden özü razı olsa, özün bilyen ise, özünden gayrıga başenmese, bir ameli bedbahtidir. Kaysi bir millet bedbaht bolacak bolsa, dini elinden gidecek bolsa, gayratı elinden gidecek bolsa, namusu elinden gidecek bolsa, ağdalarık dürer. Ağdı bir, tanrı bir, ağdalanı kanrı bir. Ağdı bir olsa, bir milletin Huday şu millete abrey de verer, izzet verer, hormat verer, dünya verer, şevket verer. Haysi millet ağda ağlı olsa, onunla ne din olur, ne dünya olur, ne şeref olur, ne izzet olur, ne abrey. Ağır bir etmek kıyın işte. Her kimde hulus niyet bolsa, her kim öz yüreğini doğrulasa, her kim maksudi bir Müslüman doğununu kömek etmek bolsa, dine kömek etmek bolsa, öz hem navgına hizmet etmek bolsa, ağda birçilik kıyın işte. Oturup maslahat etmeli, hemme vakti öz aydiyanın musib mukadimelle, öz fikrin doğru mukadimelle.
Hatta Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan anırda akıllı adam mami. Şondan anırda ılımlı adam mami. Şondan anırda doğru salikalı adam mami. Şona da Hudaý tebarek ve taala ve şavirhum fil emr diye. Sen etçek işlerinde devrindeki sahabeleri maslahat et diye. Biz maslahat etmeli. Hudaý taala her bir adamının yüreğine bir doğru gep taşlaya. Her bir adama bir hille salika veriyor. Şol salikaları, şol fikirleri hemmesini üýşdürende belli bolýandyr. Garada şahsyny goýsaň, huthahyny goýsaň, özüňden razy bolmany goýsaň, halka äsger meseleligi goýsaň, halys yüreği ele getirip de musulman dogolluğuňyz bilen oturuşlaňyz, şonna kimin liýagaty bar, kimin aýdýan kefi dogurdygy belli bolar. Şo taýda olsam hak ewe geler, hemme de şo hakdan teýrep etmeli. Haky defelemeliler. Ve tevasaw bil hak, Hudaýyň buyrugy. Hakdan tebiyet etmeli, haky kabul etmeli, hakyň ýerine düşmeli. Gaýsy bir adam haky bilip durup da jedel etse, Peygamber aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Ma zalla kavmun ba'da hedin kanu aleyhi illa ulul jedel. Bir kavmi ki iman getirip, Hudaýy tanyp, musulman bolandan soňra evet ağlaşmaz diýipdir musulman. Fakat bir cedat ağlaştırır, o da cedel eyeti. Her kim cedel etse, cedele murtakip olsa, cedelin iyisine düşse, şol adam gumrah olur, ağlaşar deyip. Onun için haberdar olun. Her adamda bir şeytan vardır. Her adamda bir nefs vardır. Her adamda bir gurur vardır. Her kim özünden razidir. Veli, gelin vicdanı eve getirin, aklı eve getirin, ensafı eve getirin. Olarının şu ağzı birliğin mezayasını bilin. Altının ağzı bir olsa, asmanın akını alır diye könele. 60'ın ağzı olsa, elinin akını verir diye. Elinizdeki bağcı kudretunuz da elden gider. Birbirinize yakınlaşmasanız. Emme siz ağzınız bir olsanız, muttahit bolsanız, siz hemme haklarınızı yetişip bilýäňiz. Hiç mi sizin dininizi elinizden alıp bilmez, mezhebinizi elinizden alıp bilmez, namusunuzu alıp bilmez, ferhenginizi alıp bilmez, dünyanızı alıp bilmez. Biz şu dağın mezayasına ulu kişi hemmen billen durun, ittihatlık ele getirecek bolun. Şu ittihatlık ellen berýän zat, ittihatlık adamda bolmaýany fakat maddiyatın üstündedir. Her kim nazarini, fikrini, akılını serazir edipdir, öz menafasından sürüyor. Menafa şahsini ilerlesen, menafa umumini der nazara almasan, hiç vakta ağzı birlik size gelmez. Menafa umumini nazara alın. Her kim menafa şahsinin izinden gitmeli olsa, kim menafa umumini nazara almalı, kim ona ağırsın yemeli. Kullukum râ, kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Şu ağzı birleşmekte mes'ul ulemalardır, yaşlılardır. Şu ulemalar, yaşlılar oturup da şu dağdaki ilatın ağzını biriktirmese, kıyamet günü şolar yancağını görün yok. Öz vazifesinden agab olsunlar. Öz vazifesini bilsinler. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yuhibbunal mal ve yensunul hesab diyen şey. Mallan şuri, menafe şahsiden şuri de kıyamet hesabı undamalle. Hesap badır. Kullukum râ, hemmeniz çofon ve her çofonuna baklayan adından hesap alınacaktır diye. Ben hesap bağ olayan olsa menafe şahsiden şuri, milleti dağıtma hiç var. Ondan sonra Peygamber aleyhisselam benim ummetun merhumadır. Bir zamanı gelir 5 dadi söyürler, 5 dadi undurlar. Şonne benim ummetun melgûna bolur diyen 5 dadın 3'üsünü aýtdyk. Dünýäni söýüp ahireti unutýan, maly söýüp de
hesabı unutyan, günahını söyüp de tövbanı unutyan. Günah edendir temmemiz. Günaha tövbe etmeli. İnni tövbe manası näme? Tövbe manası öňkü edenine ökünmek. Tövbanyň 3 şerti var. Näzir etsek tövbe etdigimiz kädip düşünün adamlar. Bir adam yer bilen asmany doldurup günah etse, İzinin tövbesi Hudaý şonu bagşlaýar. Şo näzire bolanyna bagşaş bolýar. İki jere günah var. Bir Hudaý bilen benden arasyndak günah. Bir benne bilen benden arasyndak günah. Hudaý bilen benden arasyndak günah bagşlanjak bolsa, 3 şert bilen bagşlanýar. Et-taibu minezen kemen la zenbelehu. Şo 3 şerti taptıran adam 100 ýyllap günah edenne bolsa, şo günahny etmedik ýalar. Meselen bir adam 100 ýyl giýje günü arak içip ketdir. Suw ýerine içeni arak bolupdyr. Inni tövbe etjek. Şo 100 ýyllap içen aragynyň günäsi, aragy içmedik ýalar, bir günne arak içmedik ýalar bolup bagşaş boljak bolsa, nähilli bolunna bolmaly. 3 şerti bitse. Şo tövbe etjek diýen wagtynda şol äne içmesini goýmaly. Öňki işellerini de ökünmeli. Ay Hudaý gaflat bilen, gaswat bilen, bedbahti bilen murtakip bolupdurun. Peşimandırın öňki edýän işime diýmeli. Öňki edenlerine peşiman bolmaly. Intemmeýläkde şu zady asyl etmerin diýmeli. Ve şo edýän işini şol äne de goýmaly. Derrew şu zatdan kesilse, öňküne de kıynansa, intemmeýläkde etmerinen kasta minse, inha hemme şo günäsi geçildi. Hudaý bagşlady. Hop, soňra şeytan azdyryp, yeni de onu nemedäkede yine günah aragy eltadi. Soňraky içen aragy ol öňkü eden tövbesyna ziýan berenak. Öňkü tövbesy bilen öňkü günahlar geçildi. Bir şeytan azdyryp, nefs azdyryp, yine edenne yine şonu ýar 3 şert bilen tövbe etmeli. Yine o günah geçildi. Bir Hudaý bilen benden arasyndan günah şerti. Benne bilen benden arasyndan günah bar. Bir adamyň gıybatyny edipdiň, töhmedini edipdiň, merdumalar bolupdyň, nahak ýere şikayet beripdiň, zynana salypdyň, horlapdyň, hakyny ýipdiň. Enwa aksam musulmanda onuňa tejawüz edipdiň. Bir günahlar başlanjak bolsa näjire? Ýanky 3 şert gerek. Öňki edenge pişman bolmaly. Intemmeýlek asyl etmerin diýmeli. Şol äne de şo işinden el çekmeli. Üstüne de bir şerti edafa şu aňyrky adamyň da ryzaýatyny almaly. Bagşlatmaly şoňa. Şo malyny berde bagşlat, bermäni bagşlat. Men şu jere sana nimetdim, sen menden razy bol. Ina şu 4 şert bilen benden arasynda günah edip. Odan Peygamber Aleyhisselam'ın yuhibbunal zunub ve yensevnet tövbe diyen adam siz bolmayan. Günah edip izinden tövbanı unutmasalar, tövbe etseler, ol ümmeti merhuma içinde bolya, ümmeti melguna girmeye. Günah edip de tövbe yadına düşmese, ona ümmeti melguna bolya. Yine Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın bir zamanı gelir, men ümmetim erbet ýagdaýy düşür diýenne bolýan häsiýeti yuhibbunal halqa we yensawunal haliqa. Şol erbet ýagdaýy düşenne meniň ümmetim halky gowwarar, halygy undur diýipdir. Halky gowwarar, halygy undur diýeni halyk. Zenanaň da halyk. Oğlu gyzyň da halyk. Garnaş dogonyň da halyk. Dost ýaryň da halyk. Halyk diýerler şu mahluga. Hatynyň hatyrynyň şüri. Oğlu gyzynyň hatyrynyň şüri. Ýa garnaş dogonynyň hatyrynyň şüri şeriat tefelejekler. Özi bilýär bir işleriň günäligini. Özi bilýär bir işler şaýysta bir şeriat dädigini. Oğlundan geçebilen ak, heleyinden geçebilen ak,
Qarnaş doğandan geçebilenak, ya dost yarından geçebilenak, şoň hatyryndan süri bir işler edýärler. Meselen, tiryek çekmek haram zat. Özi ýigrenýär tiryek çekmegi. Bidar tiryekden, ya ara içmek, şu zatlar haram işler. Ýigrenýär, oňa pulle berjekke, bidary ba. Oğlu ýalbarypdy. Oğlundan şüri, şu zatlara razy bolýar. Ya doğandan şüri razy bolýar. Ya bir dosty gelipdir, ma bir tiryek tapar, tiryek çekjek. Özüne gerek zatda, şoň hatyryndan şu zatlar getirýär. Inha şeriat haram etdi. Özü de bidardy, islemeýärdi. Yuhibbunal halqa, mahluqy gawwardy we yensawunal halika, Hudaýy unutdy. Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar: "La taqata li mahluqun fi ma'siyetil haliqi." Hiç bir mahluqa itaat däl. Hudaýa duran ýerinde diýdi. Sen Hudaýa fan, ne bir mahluqa itaat edýär. Hudaýa olokonmy? Sen oglyňyň olokonmy? Hudaýa olokonmy? Heleýiň olokonmy? Hudaýa olokonmy? Dostuň olokonmy? Haýsy olokonmasa, olokonuň diýennet. Bes belli bolly, badamynyň ýanyna mahluk olokonmuş halykdan. Halygyň aýdýany ýaşagyna dally diýip beledi, mahlugyň aýdýany etdi. Ha ki meniň ummatym, ummatyn merhumedi. Bir zamany boljak, mahluk gawwarjak, Hudaýy unutjak, şonda meniň ummatyn mel'una bolup aýdanýar. Bes mel'un bolmajak bolmaly. Şol Peygamber aleyhisselamyň ummatyn merhumasy boljak bolmaly. Sag etmeli. 5-nji geleyli. Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Meniň ummatym bir wagta ýolukjaklar, bir erbet ýagdaýa düşjekler. Şonna yuhibbunal qusur ve yensawunal qubur." Tamamy kasırları gawwarjaklar, apartmanlary gawwarjaklar. Weli kabirler ýadyna düşjekkä dip. Bir neçe adamlar milyon ha, milyard ha harc edip, tamamy bahaly seňlerden nihayet meselen harçlar goýup, asman haraç jaýlar salýarlar. Ne wagt içinde ýaşajak? Bir 5 ýyl boljak. Emma kabirda nirde yatacaklar? Bir kuma bolaşıp yatacaklar. Şol kabirda, hani şol jaýy bami, şol mubullar bami, şol ýüfek halçalary bami, şol jere meselen kulerleri bami, nihayet esbab-ı refah kabirin içinde bami. Hiç dat yok. Keni kurtçuğu şam olacak. Özde toprak kavsap yatacak. Dar kabir, giňlik yok, garanky, ýagtylyk yok. Yeke, yoldaş, ünüsteş, gurrundeş yok. Bes, sen, şu wagtda meze farz edeyli, bir adam, Peygamber aleyhisselamın wagtynda ölüpdir. Şu adeçel, şu ölüpdir, şoň ýaşy 100 ýaşmış. 100 ýaşynda geçipdir. Şu adeçelli kabirde näçe ýyl ýaty? 1500 ýyl ýaty. 100 ýaş ömür ba. Dünýäde şu kasryna 100 ýyl gelipdir. Ýaşapdyr. Emma kabryna 1500 ýyl bäri ýaty. 1500 ýyllap boljak öýüniň pikretmäni onu undup 100 ýyllap boljak öýüne awad edipdir. Bejeripdir, aňyrbaş baha seňlerden, mermerlerden, onu bezäpdir aňyrbaş bebegler bilen. Hani içinde ýaşatan? Ol harap bolup goýrany bolup galypdyr. Emme ahl kabri ýadyna düşmändir. Ummat erbet ýagdaýa düşen wagtynda
yuhibbunal qusur, kasırlar qawwararlar, şonu bederler. Ve yensevnal qubur, kabırlarını undurlar dipdir. Kabri abad etmeli. El kabr rawdatun min riyadil cenne ev hafratun min hufarin niran. Kabr diýerleri dawdahın otlu çukurundan bir otlu çukurdur. Ya cennetten bir bölük bağ bakçadır. Ya cennetin bir bölügidir kabr. Ya dawdahın bir bölügidir. Ne wagtda bizim kabrimiz cennetin bir bölügi bolup bilýär. Biz 5 wagt namazymyzy okuyan bolsak, mescide gatnan bolsak, 3 rekatymyzy beren bolsak, hayır hasanat eden bolsak, Hudaýyň etdiğini işin edip de kaç diýen işinden kaçan bolsak, bendelik bir eden bolsak, bizim kabrimiz cennetten bir bölük bağ bakça bolýar. Hudaý eylemesin. Biz Hudaýy ýada salmadyk bolsak, biz Hudaýyň etdiğini işini etmedik bolsak, kaç diýen işinden kaçmadyk bolsak, onna hafratun min hufarin niran. Dawlahyň otlu çukurundan bir otlu çukur bolýar. Inni men gurrunmy soňlayan şu hadisi Yamaşgadan size bir ala tarikil icmal bir eşitdireyin. Peygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Meniň ummatym merhumadyr. Bir zamany boljak, ummatyn meş'uma bolup aýlanjak. Meniň ummatym dünýäni söýseler, ahirete unsalar. Meniň ummatym maly söýseler, hesaby unsalar. Meniň ummatym günäni söýseler, towbany unsalar. Meniň ummatym halgy söýseler, halygy unsalar. Meniň ummatym kasırlar söýseler, kabırları unsalar. Şu ýagdaýlara baran wagtynda ummatyn merhuma, ummatyn meş'uma boljak, mel'una boljak, ummatyn mağfura, ummatyn maghfura boljak, ummatyn mebareke, ummatyn meş'uma boljak. Hudaý tebarek we taala biziň hemmemizi ummatyn merhumadan, ummatyn maghfuradan aýrandyrsyn. Allahümme ya hadiyel mudillin, ya rahimal muzlibin, ve muqina asaratil asirin, irham abideke vel hatarul azim, vel muslimina kulluhum ecmaîn, vec'alna ma'al ahyaril merzuqin ellezîne en'amte aleyhim minen nebiyyin ve's-sıddıkîn ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihin. Velhamdülillahi rabbil âlemin. Rabbena zalamna enfusena ve illem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbi inni messeniye'z-zurru ve ente rahman. Allahümme eslih zâte beynena ya Rab. Allahümme eslih zâte beynena ya Rab. Allahümme eslih zâte beynena ya Rab. Allahümme agli livâ'e şerrekel metin. Ala elvetil mütemerridînel dâllinel bâgin. Allahümme edfe'uz zâlimîne biz-zâlimîn. Vec'alna min beyne eydihim sâlimîne gânimîne bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil âlemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inna nes'eluke fi'lel hayrat ve terkel munkarat وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون نسألك حبك نسألك حبك نسألك حبك وحب من يحبك وحب عملا يقرب إلى حبك إلهي فوضنا أمرنا إليك إلهي فوضنا أمرنا إليك إلهي فوضنا أمرنا إليك. ربي يسر ولا تؤسر سهل علينا يا ربي وتم الخير فإن العسير عندك يسير وما ذلك على الله بعزيز إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.